Ukrainada da wam edýän urşuň arasyna beýleki bosgunlar bilen bir hatarda türkmen talipleri ýurdu terk etmegi dowam etdirýärler. Düýbi Bolgariýa derleşýän insan hukuklaryny goraýjy türkmen Helsinki gaznasynyň habaryna görä, 3-nji martda öýlen saýat 4 töwreklerini bir näçe avtobus Ukrayna'dan Bosfora getiripdir. Türk häkimetleri olaryň awtobuslar bilen Istanbulyň howa mendiline äkidilmegini goramalaşdyrypdyr. Türkiýäge getirilen bosgunlaryň arasyna 20 töwrewi türkmen sanly studentden marakany, türkmen häsini kygarnasy pul ýetmezçiliginden kynçylyk çekýänliklerini habar berýär. Türkiýede tanışlary bolan studentleriň bir näçe töwresi wagtlaýyn şol ýerde galmagy saýlap alypdyr. Şeýle-de hukuklaryny goraýyş topar Ukrainany terk edip Moldowa aşmagy başlaýar. Türkmenistanlı studentlerine YARDAMA mehtaçtığını XAVAR veriyor. Karşı Türkmen Nokot News Nesher Ukrayna'nın terk bir topar Türkmenistanlı'nın Germaniya çelini aşmağı başaranlıklarını haber veriyor. Birleşen Milletler Uğramasının baskınları boyunca agentliği 4. Mart'ta bir hepte veri doğa medyan uruşun arasında 1 million adamın Ukraynadan qaçmağa mecbur bolanını xabar verdi. Ukraynanın şəhərlərinə davam edən yaralı çaqmışlıqlardan xalas olub bosqun hökmünə qonşu yurdlara aşmağa başaran Türkmenistan rayonlarının viza məsələləri var idi. Türkmenistanın daşar yurdlarda dəyişli vəkil xanalar gəngişləyin bəyanat verməyər. Doşavelə nəşrinin xəbərinə görə Avropa Birləşiyi Ukraynalı bosqunlara 3 il üçün öz şəhərini yaşamağa və hətta işləməyə ruhsat verməyə istəyir. Yəni Ukraynadan Polşa, Rumeniya, Avropa Birləşiyinə ağda yurdlara bosqun çıkan 3-cü ýurdun raýatlarynyň ýaşaýyş ruhsatdan bagly meseleleri boýunça jekme-jek maglumat ýok. Türkmenistanın Kiýewdäki Türkmen Il-çiýeňatynyň bir welaýaty 28-nji fevralda atlandyrylmagy şertü bilen azatdyk. Radiosynyň telefon janyna beren jogabyna Moldowanyň, Ruminiýanyň we Polşanyň türkmen raýatdarynyň wiza talap edýänligini emele gelen ýagdaýlar sebäpli bu mesele boýunça döwletler özläriniň no tugrylyklaryny, olaryň oňa ýardam etmäge razyçylyk berendigini gurrun berdi. Galiberte Kiýewdäki Türkmen Il-çiýeňatynyň adyndan ýa-ýa kiňleşdirilen bir Twitter hasaby türkmenistanyň Ukrainadaky Il-çiýeňatynyň türkmen raýatdarynyň Kiýewiň demir ýol menzilinden <imitation> yurdun günvatar sevitlerine tarap ekidilmeni kuramalaştıran onaydiyar. Bu rayetlerin köpte yiyen Polşanın ve Rumeniyanın serhetlerinin geçtiler garanları yakin vaatlı serhetlerden geçmege tayarlanyar deyilip Twitter hasabına aydiliyar. Ukrayna'nın terk ediyen esasan Polşa, Rumeniyya ve Moldova'ya yurtlara bozup çıkyarlar. Doşevele neşirinin haberini vura Polşa öyedinin Ukrayna ölen aradak serhetinin çeğini 20 san bozkunu kabul edish merkezlerini açıptır. Uruştan gaçan daşarı yurt rayetlerinin köpüsü neşirin haberini vura Ukrayna şol yerlerde galmalı bolýarlar. Doşewele polyak neşirlerine salgylanyp şu wagtda çenli Ukrainanyň terkiden bozgunlaryň 10 we 4-nji töweregiň 3-nji ýurdun raýatlaryny habar berýär. Alantyk radiosu urşuň arasynda galan türkmen raýatlarynyň krizisden öz başlaryk çykylygy gödleýänlikler barada ýerdirli habar berip gelýär. Bu habarlaryň ýetiýany Türkmenistanyň Ukrainadaky ýylçyxanasynyň türkmen studentlerine ýardam berip başlanýany habar berildi. Russiýanyň Ukrainaga garşy başlanýan sebäpsiz urşy ýödüniň 2-nji hepdesine girdi. Russiýanyň metbuwat Rus goşunyň 24-nji fevralda Ukraina başlan çalışyny ýörütýän harba operasiýa atlandyrýan halkary jemgyýetçilik Russiýanyň agressiw hereketlerini berk ýalgyryp Ukraina goldaw beýan edýärler. Birleşmiş Milletler Guramaty 2-nji martda Russiýanyň Ukrainaga garşy agressiýasyny berk ýalgyryan karary kabul etdi. Türkmenistan meclisi gatnaşmady.